Hany onda adamlar işdäňiz açyk bolsun. Hawa sag bol. Hawa, hany bismillah başladyk onda. Kaka. Kaka. Oglum. Hawa. Nahar başladyk awru. Nahar wagty gürlemek bolanok. Bor kaka, bor. Beýtme awru. Bilmek düşüneňok-da. Düşünýän ne bolýan? Kaka tagamlymy? Ha, tagamy şeýle gowy. Şeýle. Gowy bişirýär diýdiler. Nescafe'de iýen zadyň tagamy agzyňdan hiç wagt gidenok diýýärler. Nescafe da abi. Nescafe. Kaka. Men ýaňy aýtdym-a. Şu nahar wagty iýmek bol, gürlemek bolanok nahar wagty. Medeniýetli adamlar nahary iýýär diňe, gürlänoklar nahar wagty. Otur däl. Gowy iýýärler gerek. Diňe iýýärler. Diňe iýip otyrlar ne şeýdip. Kaka. Boldy ha indi. Bu bu Näçe gezek aýtma sana. Bolýa, bolýa. Nahar wagty gürleme diýdim. Bolýa. Nahary boldy. Nahar iýen diňe boldy. Bolýa, bolýa. Agzyny olma. Bolan bolan. Bolduň kaka. Töwir edäýin hawa. Kaka. Näme boldy, näme boldy? Indi bir gürläýin-dä. Hany bol aýtjak zadyňy aýt, näme boldy? O kakajan men iýip içemok, o iýem töwir etjek bolýaňlaý. O näme üçin? Näme üçin içeňok? O meň çemçäm zadym aňyrda galypdyr, äberäý diýjek boldum-laý, hälden bäri. Bir Aý. çemçe pyçak. Iýmediňmi sen? Wylkam ýok-a men. Iýmediňmi sen? Iýemok, dadybam göremok-da, tagamy şoň üçin soraýan-da. Seň üçinem garaşmaly. Al indi bol çatragy. Agamjan, garaş kaka, kaka, garaş, men häzir mundan siziň tagamyny öwdüň bolup bar, iýesim gelip gitdi dagy. Şeýle gowy tagamy. Gowy Kaka, men iýeýin indi sen arkaýyn gürläber. Bolýa, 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 gürläber. Bolýa oglum, bol. Tagamyny bilýäňmi? Gaty gowy. Nescafe diýýärler muňa. Bak men de tagamyny ýa sen gözüňden biljek bolýan. Nescafe. Ana. Ha? Ine, ine, ine. Nescafe. Işdäňiz açyk bolsun.